Geç yaxşı, hormatly vatandaşlar. Hana ýaňy dinlänsiňiz. Türkmen dowzahyndan diýeri aman sapan birine şaýadymyz, illeşimiz, ilerki Türkmen dowanyň gurbanyň başdan geçirenleriniň birinji bölümini dinlediňiz. Gördüňiz. Näwirleri sede war edip durul haram hor hökümet. Ve ol adamın baştan geçirenlerin birinji bölümü ýene de iýiken dowamy emmejikler ýazylyp alynny inni ýoş-ýoşdan sonra hepde iki ýerde sizin dikkatinizi ýetirmekçi. Görün, dinlän, netije çykaryn. Seredin 30 ýyllap özlerini Türkmen hökümeti, Türkmen döwleti, Türkmenin egni pagollusy diýip atlandyrýan haramzadalaryň öz halkyny näwillere salanlygyny, nähili jeber süteme sedewar edelligini. Görün, seredin, netije çykaryn. Onsoňa bidiňe Gurban illeşimiziň çykyşy bilen tamamlananak bu gurrunda. Gurban ağa diýiller, sebäp ýaşy bir çene baran adam o. Onuň öz başyndan geçirenlerini elbetde bilemek, näçe gepleşikde biz ýetirip birer gatykan ýazgy o. Soňra ýene de onun näçe adam bar. Olaram şol Türkmenistanyň türmelerine ezir çekip dowlakdan diýer sypan adam. Olaryň emme beren şaýatlyk görkezmeleri ýazylyp alyndy ýazgyda. Olaryň berler. Ol bugun bärde 3-4 sany türme sakçysynyň ýa onuň beýlekiň başlygynyň götliginiň ady tutul ol hemmeti däl. Beýleki adamlara mene üstün doldurur, ol maglumatlar hemmejik bar geldi bize. Bizim şu döwreden iki gullumyz sağ bolsalar Taňry ýalkyny diýen şu taýdan gaty gowalyp barýarlar öz işini. Dowam etdirim şu terde. Goý halkymyz görsin, bilsin ajy hakykaty. Şu ýerde aýtjak bolýandadım watandaşlar. Şu edilen zulüm, halkın başına salınan zulüm. Ol diňe bir adama niýetlenip edilen ol ilkinji nämeden başlanýar? Şol halkın öňüne çykyp biljek, halkın öňünde durup biljek, halkymyzy nähili bir ýolum üstü bilen ýagty gelecek alyp gidebiljek adamlar maşgalasyn kökü damar bilen ýok etmek üçin gurnalan oýun. Size de düşünere wagt gelip betdik. Mene ozal aýdamyzda radioda azatlıkta 30 ýyl bäri aýdyp gelýär, adamlar aý beýle däller. Bizim separat aýçymyz 100 ýaşadan Türkmen maşymyz onu pygamere deňediler, oň edýän jenaýatyndan beýhabar. Şo aýdyp oturdy Gurban sakarlaş şol niýaz gorlarlaryň nägüne düşürlendi, nädip çörek dilep aşlygyna gyýyryp ölüp beten. Orada 4-5 adamın gurruna edilýär o taýda. Şu türmelerde urulup beňjilip açlygyndan öldürilen adamlaryň sany sajagy ýok, ola müňlerçe, belki de 10 müňlerçe adam. Siz pikir edip görüň, Türkmen daşyndan gelip düşman gyrana öz içimizdäki özüň Türkmenini atlandyr, heýwanlar. Çöp diýbiler, şeýdip öz halkymyzyň gaýmagyny gyrkdylar. Halkın öňünde durabiljek adamlar. Eger şu haramzadalar hakimet başına gelmedik bolsa niýazdan başlap täşugün kilelli mesele. Onu bizim durmuşymy düýbünden ötkeşik bordy watandaşlar. Inanaýmyşymy? Biz bir samsyk millet däl. Biz bir ukypsyz millet däl. Bizde
ata baba aňyrdan gelýän nusgalarlyk atymydan bar, halymydan bar, yer asty şuun kun ullanmagy, erteki güni büýürgünü ýaşajak nesillere ýygnap goýmagy, ýygynçak etmägi yer asty baýlyklarymyzdan artykmajy bilen ýeterli. Ýöne nira etdi, kime şamarly bir döwletiň halkyň baýlygy, o barada ne halk soruya, ne de halkyň depesine galap oturarlar, hasabat berýär. Bermejegim görünüp dur. Ine şulara garşy durajak adamlarym ine edip jezalanýarsyny ine özüňizden. Şol dogdokda oturan adamı görkezmesinden eşitip başladın. Ol adam ente kän o aydın zatlary ýazgyda dur, onu ýuwaş-ýuwaşdan berer. Beýle adamlara on näş adamy ýam görkezme berdi. Biz bu işi biraz irrak başladyk, ýöne şunu tamamlaýançak hiç ýerde hiç de aýtamda olan bir howpsuzlyk meselesi bilen we beýleki ýagdaýlar gözüňe tutup aýtdy. Ine şu ýerde ol özüň hökümet dip atlandyrýan jenaýatkar topary ýyldynjak bolýan. Ine siz eşitdiňiz, Gurban ağa ağzyndan çykan sözleri. Ine sizin edin jenaýatlaryňyzyň üstüne çökýär. Intak dinlen iyidini. Näme boljagyny. Beýlekilere maýdy bu. Biriňiz hem sypmarsyňyz. Hemmäňiz kanunyň öňüne jogap berersiňiz kelle ýalaňyşlar. Egerde bardy geldi. Gurban ağa ya beýleki çykyş etjek adamlaryň birisinin kellesinden ýekeje tüýü gaçaýsa siz sebäpli. Ol sizin ol gorkuyan yemeleňiz bar metotdan ay barar tutar ýoga dört näme der. Men söwünmäň ekran. Näme etjäňizi men size aýdyp berer, size näme boljagyny aýdyn. Näme etjäňiz bilen işim ýok, size näme boljagyny aýdyn. Özüňde eýen jenaýatkar her biriňiz edin jenaýatyňyz üçin çekçek jedaňyz bar eýe. On kanun kesgitler. Ýöne egerde şol adamlara siz el bolsaňyz, onu diýmek, siz kanundan ýenen bir gezek çykýaňyz, şol adamlaryň gany üçin siz öz kelläňiz bilen de, maşgalaňyz bilen jogap bermeli bolsaňyz. Türkmeniň bir sözü bar. Başyň ölümli, malyň talanly bolar. Sizin malyňyz da, maşgalaňyz da siz bilen bile ýok ediler. Onu halkyň etjegi görünüpdir. Boljagan belli bolupdy. Täpti 30 ýyllar halky ine yerin teýine sokdyňyz, elinden ähli hak hukugyny alyp. Gülýaly oglarylaryny ýok etdiňiz. Olar döwletimizi, halkymyzy, milletimizi nirelerik alyp gitmelidi. Nähil arşa galdyrmalydy. Ýok şol adam. Siz ýok etdiňiz. Jogabyny berersiňiz. Ol hemme günän ol bilen niyaz bilen bilellimin üstüne atjak bolup oturma. Siz şolun elindäki ýanky dürre ok avtomat näme diýip atlandyran hyzmat eden adamlar. Halky gorkudan siz halky öldürenem siz eliňiz şuna ortuňyza çellene. Gany boýanam siz olar hiç sadeden eli bilen sizin eliňiz bilen etdi. Sizin eliňiz bilen halky ýere sokdy. Diýmek halkym öz eli bilen sizi ýere sokmady, ol haky hukugy bar. Şonu men aýdýan size kanunçy hökmen. Türkmen edermi şonu? Eder elbetde. Intagam biz adamlara aýdyp otur kanundan çykmalylar, hawat öğretmeliler, edenetlik bolmasyn. Nähile bolsa kanuny ýol bilen hökümeti daşlaşdyrylýar, çetleşdirilýär. Ýöne halkyň 30 ýyl köýüp ýatan ary bar, namysy bar. Siz jogap bermeli bolsaňyz, konkret, anyk adamlar. Häzir şu 4-5 adamyň ady tutuldy. Derediň entek ýene 10-15 adamdan hany ýazgy edilip alyndy. Surata düşürilýär. Onun üçin siz ol adamlar tapjak bolup olar jezalandyrjak bolup kösegine oturma. Şuň çykyşy ýekede urwanagy. Ýene 10 gün 15 gün ýyllygyny diňleseňiz bar ýazgy. Onun üçin aýdýan ýene bir gezek duýdurýar. Şol adamlaryň depesinden ýekeje gyly tüýü düşen güni sizin ähli maşgalaňyza ahir zamanyny diýip hasap edäň. Şonu etjek türkmeniň bardygyny men duýup bilip görüp otyň.
Bizim çölle yaşamda şu halkın içinde yaşap gaýtdyk. Türkmen öz arnamyzy üçin etmejek işi barmajak janaýaty ýok eken. Egni pagorlular, mehememi, prokurormy, ýa-ni polismi, amonmy, size bir zady atlady. Şu Kızlarbat bilen Gazancık şäheriniň ortasynda İskender diýip bir owa bar. Şumaktan bar şol owa, bir at gaýtarma owa. Eýken bolsa şo taýda bir 50 öýli ýa bir 100 öýli şondan kän geçen şol owaň adamsy. 70-nji ýylyň aýagyna men plan ýylyp aýtman şuma ýadymda däl. 70-nji ýylyň aýagyna 80-nji ýylyň başy bolmaly onuň bärde däl. Şol owada bir gün toý bolýar. Şol toý gijesi şol owaň içinde bir maşgalany 11 adamy bäbek ýa gunnawdaky bäbekden başlap 70 ýaşly garrysyna çel 11 adam paltalap öldürýärler. 10-njy agdasy şo maşgalan diýeri galy olan bir boy ýeten gyl şo gün şo akşam şo toýa giden eken owadaky. Galan maşgaly öýünne. Hemmeji paltalanyp öldürýär. Ene şu tragediýany kimin näme üçin ederligini hökümet açmady. Ýoksa ene şular ýazjak at gaýtarym owaň içi. Bu maşgaly näme günä edipdir, näme jeda görkezipdir başga birlerinde ýa kime. Beýdip bilen ähirisi paltalan öldürilýär. Ýöne şunu şu işi alyp baran sülçüler şol işi yapdylar. Näme üçin diýilen soraw häzirim howadadyr. Täp olar bir zadyň üstüne açandyr diýip men oýlanýan. Täp ol maşgaly bir eden jenaýaty bardyr. Eger şoň üstüne şular açsa diýmek bu ula ýazjak, diýmek diňe bir oba bilen gotorjak gal, diýmek Türkmenistan partlamagy mümkin. Şoň gany küçüklük ula barjak. Şoň üçin hiç zat bolmadyk ýaly etdiler, gotordy. Şol owaň adam bir şuny ýaşap gör. Ýöne 11 adam bir gecede paltalap öldürdiler. Men bu gurun näme üçin aýdym? Egni pagollular. Halka eziyet berirler, zulüm ederler. Siziňem boljagyňyz şodur. Şeňmi? Bu dünýede hasapda zat ýok. Hökmen hasap berersin. Siziň öňüňize çykyp, başymyzy, dik başymyzy aşağı gelip, haýsam etdik, talapam etdik, duýdurdyk. Siz toba gelinde halka kömek edin, rejimde özüňiz elini götüne danyp gurban guryn, halkyň eline berin tutun. Etdiňizmi? Ýok. Aýtdyk bizde mundan beýle. Başlaşmasak ýok. Ene şo güne mene gün-günden goloýlap gelýär. Izrailin penjesi siziň ýakaňyzda şonu bilip goýun. Ene köçede gedenizde de daş töwereňizde seredip gelin. Size daş geljekmi, ýeňsäňizden paltamy, pyçakmy, ya öýüňizi otlajaklarmy Allah'ım bilsin. Näme siziň ol türmelerde gynap öldüren 10 miňlerçe adamlaryňyzyň howsary ýokmy? Ya olar şo arnamysyň mertebesini ýüreginde saklap siz bilen hasaplaşmak islenaklarmy? Siz maňa gelýän jany ya maňa gelýän hatlary hak göreňiz şu mesele barady. Siz halkyň eline düşdiňiz, siz düýtmedi diýel. Diňe özüňizden maşgalaňyz bilen. Siz ine şu derejä getirdiňiz halky. Siz pikir edýäňiz, ay ine bilen üstünden taýaklasak, elinäki telefonu barlasak, köçeleri yapsak, velayetleri bağlasak, etrafları ýanmasak, o taýda post goýsak, hemmäňiz bir günne ýok ederler. Siz ahir zamanyň öňe seýrasyna dursunuz şuma. Şonu bilip goýun. Ýatdan çykarma. Gije gündüz oturunda oýlan. Size şu mariyaka çykalgy, men size berebiljek maslahatym. Ya tabelini yaraňyzdan özüňiz atyp öldürün, ya da ýupalyňda asyl böleň. İň gowy çykalgy şuň. Ertire galmaň şonu edin. Şonu siz belki çağılaňyz diýir süper. Sizi bağışlajak adam ýok. Ýene bir gede gaýdy. Ol lellimin gepine gidip, o eliňizde durbyn kalanmal, gaýşaranmal, hay, gotoran akmaklar. Siz entek Türkmeniň
köçä çykanyny näme boljagyny bileňdi. Entägin biz şunu höre köşedip halky saklap otyz kanuny ýoldan çözeldi. Eline düşen günüňiz edilsin. Bolýan men şu taýda durýan size näme ediljegini maýdy oturmaýyn. Ýöne aýdýan, duýdurýan. Şu zatlaryň öňkeden jenayetleriniz üçin hökmen jogap berersiň her biriňiz personalny. Ýöne şu öz jenayetiniz agratmajak bolsaňyz, eden jenayetiniziň günäsini öz çağılaryňyzyň, maşgalaryňyzyň üstüne attyrmajak bolsaňyz, ya eneňizdir aýallaryňyzy duwla battyrmajak bolsaňyz, onu durmagy wagt geldi. Näme jeda berýän bolsaňyz, gaýratyňyz bar bolsa öz-özüňizi jeda çykaryndy. Hany ýüp ýa-da hany yaragyňyz bar. Özüňiz atyberler. Size başa çıkarlığı yok. Emma aýdýan, ýene bir dedi, şu bizde çıkış edýän we etjek adamlaryň depetinden ýeke tüýgaçdy. Terediň onuň. Alaya bolan günüň başynda gele. Ondan soňra hiç kim size aslında size arka durjak ne hökümet, ne kanun, ne Allah Taala, ne de bennesi hiç kim tapylmaz yer ýüzünde. Şu yerin teýine girseňiz, yer şarynyň oýdunna bolsaňyz, gulaňyzdan çekip getirdiler Türkmenistan. Ene. Boljagyňyz şodur. Ol öňkü ogurlaryňyz, iýeniňiz, gaçaňyz, hemmeje burnuňyzdan iýikligany geler, ondan size duýdurbaýdy. Haýsy gulaňyz eşdýän, gulaňyz bilen eşdýän bolsaňyz eşdiňiz. Rejime hyzmat edýärler, içindäki daşyny nakyly, hemmeňize degişli. Men yazıcı, men polyjy, men şahir, men jurnalist dip beren jurnalistler size de aýdýan şu taýdy. Siz açmalyňyz şu işler. Jurnalist bolýan bolsaňyz, beýle patriot bolýan bolsaňyz, beýle oppozisioner bolýan bolsaňyz, urup döşüňizi ýaratdyňyz. Ýok. Siz hiç açan Türkmenistanyň demokratiýa ýa halkyň öz hak hukugyny eýe bolman isleýän adam däl. Men jogap berýän şoňa. Hiç biriňiz. Eger islam bolsaňyz halk bugüne düşmezdi. Eger islam bolsaňyz ýeke biriňiz alyp hani Aleksey Navalnyň orsiýetde edişi ýaly korrupsiýany açyp görkezerdiňiz. Näme iş etdiňiz? Näme iş etdiňiz? Han aýdyn. Aýdardadyňyz ýokdy. Azatlykda orlar çeýil işläp halkymyzyň göz ýaşynyň hasabyny urduňyz holtumyňyza her aýda 3000-5000 dollary. Orlar çeýillap Ýewropada goşa-goşadan jaý edeniniz şol halkymyzyň göz ýaşynyň ýa ganynyň hasabyny innem ta ömrüňiz ötünçe diktatura durur, siziň eden jenaýatyňyzy hiç kim bilmez öýdýän. Ya näçe adam satdyňyz, azatlyga gelen hatlary adresyny iýdini hökümete uğradyp, näme çykmady öýdýän azatly. Şoň üçin biz eglan etdik. Illustrasiýa hem de KGB'ň arhivleri. Ine siz şeýle sapak, ine şu owadan nepede, o Abdüşükür türmesinde näme bolup geçdi. Näme bu zatlar halk öz ýany bilen ählisem gabra kadar öýtdiňiz. Ýok, entak baraly. Şu KGB başlyk bolan, götlük bolan ya şu taýdan ejer çekip çykan ya hiç bolman mene başarmadym, gelecekde nesillenmir iýdili döwletde ýaşatyn diýip arhivler her ýere sokan adamlar ýokdur diýär. Agenturalar. Hemmeň alan aýlyňyza çeli, wedamostyňyza çeli belli. Ýöne o zatlar bize ýurtda gerek bu taýdaýdylaryň peýdasy ýok. Size de degişlikden alın şu gece, teredin hana. Dinläňin, gaýrat edin. Bir ay, 2 ay dowam eder şu ähli berlen gorkozmalar. Ýene de size degişli, men emme ýanky hukuk goraýjy diýip berildi. 25-30 ýyllap şu halkyň hasabyny grant barynarlyňyz 100 miňlap millionlar dollarlar. Eden işiniz näme? Eden işiniz näme? Gorkozum. Aýdarda tapmarsyň. Sebäp size de şu taýda diktaturan bolany peýdali. Sebäp size daşar döwletde Ýewropada grant töleýärler. Eger Türkmenistan düzelse demokratik döwlet bolsa kim berjek size 100 000 dollar ýatan ýeriňizde her ýyl $500 000.
Ha? Kim? Hiç kim. Sebepsiz yatıp yerler. Biz atlar ne? Hasapsız aytdın bu dünyada. Hemesklarının hasabı var. Yani ol adamın sünkün küledip, kapırgasını küledip, ennam canını, ene şular yal yağday sarılmı diri çüre dayanırın öttün. Gayratlı Türkmen kendiren tek yer yüzün. Ene, şoların eyam şu türmelerde oturan, 10-15 adamı aralığı eyam görkezmesini berdiler. Yazgı da dur. Tonnalar. Hemmesem gider ene halk arasuduna. Inni Türkmen halkının eli açık men size aýdýan. Sizi nähil edip kellesini alsa da halkın hakkı var. Biz açık görkezýär. Ine sizin halka eden zulümüňizi şu zulümü çeken adamlar açık görkezýär. Jebir çeken adam. Ondan siz näme siz haýsy kanun ýa haýsy döwlet gorary öýdýän. Ey, binamuslar. Gayratlar. Enesi alamadıklar. Men size beter söz diýjek, öňü maňa bolunak ekrana size aýtma. Sataşan bolsam bir yerlerde onu diýmekden näme etjegimi men size şu taýda görkezerdim. Näme bi? Teredin halky ne güne sallyňyz? Näme üçin halkyň deňärsinden köpüsi ýurdun daşyny ýesirlikde gezipdi? Galan içinäkiler ne güne sallyňyz? Men oğlum diňe nertdadaky edilýän haramdadalyklaryň diňe bir çetini aýtdym. O bütün respublikada, jemhuriýetde şola. Her mektepde şola. Şeytanın ağzırını özünün ketip siz halkı hemme taraplayıp çökördünüz. Türkmeni yeryüzünden yitik gider ýaletdiňiz. Yani Türkmen yetmedi arkaýyn bana. Siz entek Türkmenin tomaşasyny görersiňiz. Görersiňiz emme. Hormatly watandaşlar, ýene bir gezek aýtjak bolýandan aslan şu çıkışlar iyiydi giderli devam eder. Hazır Gurban ağa aytar 5 gezektim, 10 gezektim. Sonra beylekler gelip olan kıyın koyor. Bar hemmecik yazgıda dur. Şunun için aydiyan men öňünden şu zatlar yazga geçip son yuvaş-yuvaşdan çıkarmalı etdim. Ahli halkara goramalarım, hukuk goraýjylarym, döwletlerim, milletlerim habarly edildi. Bu haramhor hökümete sıpara gidere yer ýok. Esasanım şoňa hyzmat edýän jellatlary. Ey binamuslar, şoň iki satanyň arasyna salam berip beren egni pagorlar. Terediňe siz ýal pagorlar, owdan nepede nägüne sallylar, ha? Bizim jellatymyz var, o ýanky Begmurat Otuzov. Taparagydyň 2002-nji ýylda Sanjardaky ýanky 20-nji noýabrdaky adamlar edin jenaýatyny aýdy. Ol 94-nji ýylda gelip meni beýleki ýollaşlama alyp gitjek bollar ol Moskwadan. Şeňmi? Ol hoşalyga raýfy türmede asyp öldüren şolar men ýollaşymy. Ha? Ene? Aymurat Nersani bir tokka yetedip türmeden çıkardılar insan kıdemine. Oğlum 2 ay yaşaman öldü. Ine? Yankı şu Begmurat 30 fın edeniz. Yine de türmede men bilmeyendim ay näme edipdirin yamanlığı sen yamanlığı da sen dowdokda 7 pıştığına çelli yanı bölsen ama haramdadı. Sen niye berilen jogap bermeli bor. 30 diýen familýany götüreni namys eder ýaly gülle gelir başyňyza. Dur berin ente. Siz adamlar diýri ýakmagy size mümkinçilik bar. Näme üçin adamlar size garşy goýmaly? Hoşaly neresen? Men niýe 4 san ogly ýetişdirýän. Olara kim jogap bermeli? Kakalarynyň näme bolan? Ha? Hasap maşyny işläp dur dip mundan 20 ýyl olur Şahir Şiraly aýdypdy goşusyny. Ene şol hasap maşyny işläp hasabyny ýöredipdi. Indi hasaplaşyk döwri geldi. O uzaklaşdyrdy, garaşdyrdy. O üç nesil ýok etmeli boldy. Hökümet o ýitirdik. O sebäp halkymyzyň geleňsizligi, öz hakkı gowy bilmezligi we talap etmezligi üçin, etmedikligi üçin mene şu gollara düşdik. Indi halk oýandy. Indi halk talap eder. Mundan soň halk görüp otur, şol türmede oturup çykan adamlar ykbaly her birimiziň maňlaýymyza ýazyldy.
Dünkü şuun kayar terkisine çellidi. Eger öz hakkımız için görüşmedik, yani ilahlık bolsa domuz depe çıkar diye Türkmen'de bir söz var. Yine şu halk ağlık bolun son yine o domuzlar depe oturuyor. Yine şöyle vatandaşlar. Bolya onu sohbetleştirmede son devam ediverir. Yani şuun kuun şu birinci çıkışından son kurban ağanı tede kızgınlık bilen geyce yetireyiniydim. Hükümettekilerim geyce günü otursun oylansın. Men berjek maslahatım şol. Hana pistoletini, hana da yüpünü. Gorkodun mertliğini. Halkın eline düştüğünüzü onam tapmarsınız. Has beynini böldürürsün. Bolcoğumuz şodur. Entek şayatlarını gorkozmasının akılsını dinlep yetiştim halk. Ne bolcoğumuz onun halkını ödaydır size. Bor vatandaşlar. Ona şu yerde men gotorayım giyeceğiniz rahat, sağlıkta görüşelim. Hem ben de mühim davadançılık ardı ediyorum.